Salam hormatly doganlar kardeşler. Täze Dünya Türkmenleri videomuza hoş geldiniz. Benim bu bölümdeki mehmanım Owgan Türkmeni Habibullah. Hoş geldin. Assalamu alaikum Ateş Ağa. Hoş bulduk. Hemmeden avval hemme görüp oturan videonu görýän hemme Türk dostlarymyza, doganlarymyza hemmesine salam aýtýan. Meniň adym Habibullah, soýadym Muhammadi, Afganistan Ersary Türkmenlerden Eleç tiresinden bolýan. Bizler Afganistanyň Demirgazak tarapynda Jawzjan vilayet Akça uluswaly Şirek karýasyndan bolýar. Afganistan barada bir kança malumat bereyim ben size. Afganistan'da Tacik, Hazara ve Türk milletlerden Özbek, Türkmenler hem var. Afganistan'da Türkmenlerin tedadı 5 milyon vardır diye aydılıyor. Türkmenler Koprak Afganistan'ın Demirgazak tarafında Mazar Şerif, Balkh vilayette Badgiz, Badakhshan, Baglan, Takhar, Jawzjan, Saripul, Samangan, Faryab, Kunduz, Herat ve paytaxt Kabil ve Gazni'den yaşıyorlar. Afganistan'da yaşayan Türkmen pireler adları Eleç, Surhe, Olam, Parkın, Bayat, Kızılayak, Çakar ve Mukri ve şu şekilde başka pireler hem yaşıyorlar bir yerde. Tekeler var mı? Tekeler hem var. Yöne en köp ersarlar ha? Ersarlar köp ova. Indi başka açacaklardan bolmasa men bir kızat soracak. Soran Ateşa. Indi şu taýdaky Owgan Türkmenleri başka dünyadaki başka Türkmenler hakkında habarlar var mı? Türkmenistan'dan başka. Habarlar var ve haberleştiriyoruz. Türkiye'de de Türkmenler çok Türkiye'de ve Türkmenistan'da da aslan atama idip otirke bilerin kavnumuz var deyip Türkmenistan'da da Rabat tip jayında. Ne o? Atamın doğanları var ekene. Lekin gidemiz yok, ular gidipilemiz yok o tarafa. Vaktan bolan yok, mawkadan fırsat bolan yok. Şoň üçin habaryny alyp bilemiz yok. Zat men şunu eşitdim, Owganistan'da Türkmenler Orslar gelen wagty gidenler var, hem onların öňden bäri oturanlar var eken Owganistan'da. Ondan awwalan bar, bali şu Mahmud Ghaznavi diyorlar, şol wagtlardan hem gelip kalanlar bar, şol imperatorluk wagtdan hem gelenler bar. Doğru. Indi şu taýda Owganistan'da başka Türkiye milletleri ya da Parslar, Peştunlar zatlar size näme diye, Türkmen diye, näme diýip adlandyrýarlar sizi? Türkmen diyorlar. Türkmen diyorlar ve Türk tebaram diyorlar. Näme? Türk tebar. Türk tebar? Aha. O näme diýmek? Türk tebar yani bulangay dışından Türk nesilden diýişi de. O Farsça söz mü tebar? Farsçada bali. Awa. Ne? Türk'ten dören diýdin mi? Awa Türk nesilden ya Türk'ten dören şu şekilde bir mana gelýär. Şimdi sen 5 milyon Türkmen var diýdin mi? 5 milyon kem ziyat 5 milyon vardır diyorlar. 5. Awa. Ama koprak merdum tezkire alan yok. Harice işi düşte harice eğer gitmeli bolsa alıyorlar ama on yana näme wagtda tezkire alıp beren yok Türkmen merdum. Şo dip sanadan monça gelen yoklar. Sen özüň doğulan ýeriň nirde? Men özüm aslan Pakistan'da doğuldum. Pakistan'a giden tipler. Ama Pakistan'ın Peshawar diyen mantıkasında. Hazır Kabul'da mı sen? Bali. Afganistan'da tabiatım var o. Hazır hay şäherde nirde?
Kabulda. Kabulda. Sen hazır bizdeki televizorlarda gördünmü, kinoda, aydında bilemok. Depresurlar näle saklandı, bağ näle oğansandı? Düşmedim. Teşekkür ne dediniz? Depresurlar var, adatlar. Ava. Şu gorandı mı, saklandı mı? Bağ mı hazıram? Geyimler ya da toydaki bolyan zatlar. Var. Mening Instagram'da görensiňiz egslere Türkmen namelere bir has bir toy bolýar ýaşyn ýanak bir gemlenşik bolýar şonda giýýorsuzlar. Yo men bilýän, men köpler gördüm bilýän. Ýöne sen aýdyp ber şonda da başgalary bilsin. Aha, seýe. Wa bar. Bar ataşaga şun ýanak jemlenşik bolsa, toy bolsa, şun ýanak wagtlarda giýýärler merdem. Zaten gyzlaryň evine uzun koynak, zat şolar hazyram barda. Bar, hazyram şol wagtam akça diýip siz akça diýsem anlaýarsyňyz. Şol Türkmenistan tarafa ýakynda şol mantykamyz biler öýlenmez akçadan. Şu taraflarda halam toy bolsa diýe bolýar diýe. Awa şu diýede getirip gelne şol rywajlar bar halam. Awa gel düýanyň üstünde kejebe. Awa kejebede. Awa. Zat. Hal barmy? Hal dokumak barmy Egram? Hal dokumak bar. Haly dokulýar halam dok. Her şarlarda hal dokumak esasy atlaryň biri. Sizin öz bölüňizem bar göl. Her sar bölü. Bizlerem halan dokuyors, halinin xarid furuşuna metyoruz, xarid furuşuna biliyorsunuz alım satım. Alım satımda metyoruz halinin var o zatlara. Indi men önkü videolarda Özbekistandaky türkmenlere de soradym, hemmesine soradym. Indi senki sizdäki şu sözler Özbekistandaky ersarlara ýakyndyr. Men olara soradym, görensiň belki sizde eje kaka ata enenäm bolýar, ýene. Awa, gördüm. Awa maşgaladaky, ailedäki aýdylýan zatlar. Awa. Bu şo hakda bir azrak aýdyp bersen? Biller kaka diýip sizler ata aýtýarsyňyz, biller aba ýa ata diýorsyň. Aba ya ata diyoruz, ece diyorsunuz sizler, bunlar ece ana diyoruz ya ana diyorsun yana. Doğru. Aba da var ekan. Başka atan atası, atan enesi. Baba diyoruz. Baba diyorsun, mama diyoruz. Atamın atasına iki taraf adam. Atamın atasına baba diyoruz ve atamın enesine mama diyorsa iki taraf adam. Ene adam şu şekilde. Düşündüm. Şu yakın eken şu bizde her sarlarım son yağlı. Öydeki doğanlarım, kıyız doğanın erkek özünden ulu kiçi ne mi değil? Erkek doğana eğer kette bolsa, ulu bolsa ağa diyoruz. Bizden eğer yaşta küçük bolsa ini diyoruz. Kız doğana ece diyorsa, kettesine ece diyoruz. Bizden yaşta eğer küçük olsa uya diyoruz. Cigi sözü var mı sizde? Cigi sözün malumatı yok. Şu bizde özünden küçük kız hem erkek tapavdı yok ama cigi değil ya. Ho. Kardeş şekilde. Ava kardeş ya Türkçe'de akın. Sen arkayın öz şiweňde gepler var. Dürüst. Sen yan kette diýdiň, soň ulu diýdiň, düşünmezlerim ha diýip. O men fikretýän ataşaga, men fikretýän ki bazı kelimatlar Farsçadan gelendir, sizler anlamarsanız diýip
şo dip gönlüme geliyor. Ha, misal üçün yani kelimat diýdiň şol Arapça, bizde ýok, bizde söz diýilýär. Sözler. Ýöne ketde diýsen, Adam ketde diýip bar, bizdäki ärsarlara maýdy, ýöne ulu diýilýär gene köplenç. Sen arkaýny gepläber, men düşünýän. Ho seyye. Ho atışağa men atamdan eşitdim ki Türkmenistan'da eleş deyip bar diýip aýtdy atam. Eleşler homlamız bar diýip aýtdylar. Ama eleşlere halaş diýorlar yana sizler tarafta. Halaç etrafı var. Halaç bir etraf diýmek zatda town. Men fikir etýän ki men düşünýän şaýat ki şo ýerdäki halaç mantyka diýorsunuz. Şol mantykanyň merdime şaýat ki eleş diýilip halaç diýip ýaşynýan bir ad boýulgydan. Häzir zady şu görüp oturanlara sorap biler, kim ärsarlar lewapdan kim bar bolsa şu eleş diýip tire häziren barmy sizde? Şu halaç bilen bir baglanyşy barmy ýazarsyňyz? Köp ýaxşy bolar inşallah duşdak öz omlamyzda. O belki garyndaş doganlary taparsyň. Ýa-wa ataşaga men köp şowkym bar, köp alakam bar Türkmenistana gidip gelmene ama şular biraz masrufiyatlyklar bar. Men özüm hem ders okuyýan, hem defterde işleýär, ofiste. Defter diýorsaňyz sizler? Ýok. Ofis. Ofis diyorsun ha? Ofiste işliyorum. Kerhane, idara. Indi. Sayı. Men özüm ofiste işliyorum ve evening time, akşam time'da, akşam vakti men özüm gidiyorum da üniversitede ders okuyorum. Şöyle biraz vakt bolan yok. İnşallah vakt bolsa hatman Türkmenistan tarafa çekere inşallah baracak gezmene. İnşallah nasip etsin. Allah sağ. Ben zady üns verdim, dikkat ettim. Owganstandakylar gören tanışan türkmenlerim bolsun, başga bolsun, İngiliz dilini gowy bilýärler, ýaxşy bilýärler. İngiliz dili bilmeginiň bir delili men şahsan öz baramda aýdyn ki men özüm üçin tahsilatym Pakistanda. Pakistanda İngiliz diline köp ähmiýet berýärler, köp bir importance berýärler da şöyle. Owanda oň ýaldamy, öýle dämi? Yo men Afganistan'da doğulam yok men özüm. Atam dağı şerden. Atam dağı Afganistan'dan. Afganistan'da İngiliz dili näle? O öğredilýärmi? Hawa ýaxşy, bir ama onça nämesi ýok, onça standart ýana näme. Yo men zat üçin soradym. Men gören o Afganistanly türkmen bolsun ýa-da ýene başgalary gördüm köp. Köpüsi İngiliz dilini gowy bilýär. Şoň üçin soradym. Ya, stay. Indi bulary soradym. Bir şu sözler barmy? İngilizce cousin näme bolýar sizde? Cousin? Cousin meniň atamyň agasynyň ogly. Şunýak dämi? Sen atan agasynyň ogly. Şo owa. Emeki baça diyorlar bir yerde. O Farsçadan geçip duranlar. Zat atan gyz doganlarynyň çağalary olaram näme diýdi? Ejemiň dogany. Näme? Çıkan sözü var mı? Ejemiň çıkan böyle düşünmedim Ateş ağa. Çıkan diye söz var mı? Çıkan.
çıkan diyoruz. Çıkanım diyoruz. İki ayal doğanın çağları birbirine çıkan böyle. Çıkan bolýar wa çıkan diyorsullaram. Şu Özbekistan'daki her şaharlarda böyle diyen söz var akın. Tirmiz'dekiler böyle. Yok. Bizler böyle diýemiz ýok. Böyle farswanlar aýtýar. Ha. Ama bizler çıkan diyoruz. Dahi dayza sözleri vardır sizde de ha? Dayzalar var wa daýy meniň enemin doganyň ogly, meniň enemin dogany maňa daýy bolýar. O erkek doğanı. Erkek dogany daýy bolýar, daýzam gyz dogany daýza bolýar. O bırakın o. Zat yenge gelinece keleke ne mi söz var? Sen Yengedem diyoruz, kelnekedem diyoruz. Gelinece var mı? Gelnece diyemiz yok bunlar. Kelne eke diyor. Menin ağamın kelne, bana kelneke bolýar. Zaten böyle senin kız doğanının hocaýyny yoldaşı. Yezne diýen var mı yezne? Yezne diyoruz. Yezne bizlerim diyoruz ama. Damadam deyiliyor da damat fikir ediyor ki şayet Farsçadan gelen olsa yezne diyoruz ama. Giyev köraken var mı? Yok. Geodem diyoruz bizlerim. Köraken? Düşünmedim. Köraken diyen söz var mı? Giyev için. Ya köraken diyemiz ya. Ya, nama aýdylýar? Şu giyev diýmek şu. Ho, seýi. Şu bizde käbir şiwelerde bar şu. Köraken. Ho. Seýi. Däde var mı sizde? Misal üçin men şiwemde däde diýmek. Däde, eja däde diýorsular. Eja bilen aýtýan ejamiz, bilen aýtýan ejaňyzda. Eja gyz doganma däde diýor. Däde diýilýär. Awa kettesine däde diýor. Ha, o täte var mı täte? Ya, täke diýemiz. Ya, onda täte sizde däde. Men şiwemde men atamy däde diýerdim. Ho. Awa. Bütün Daşozda, Balkanda şoňaly däde diýilýär. Ho, seýi. Özbekçede de şoňaly däde diýerler özbekler. Özbekistandakylar. Awasna. Awa. Ho. Ýöne Awganistandaky özbekleri bilemok. Yo, bir yerde istifade eden yoklar ol sözden. Şu sizde entek diyen söz var mı? Entek. Entik diyorsunuz mu? Yani hali diýmek. Hali var, hali gelmedim, hali. Entek deyip aýtýarsular, entek falancaya gidecektim, entek deyip şo deyip aýtýarlar. Barakallah. Başka aýdyber. Tavuk biliyorsunuz mu? Tavuk. Tavuk diýenler bar şoňa. Bizde de var. Son ýene tavuk. Bizler özlemimiz tavuk diýoruz. Tavuk diýenler bar. Ýene misal bir zade taşla diýoruz. Tayla ya zıgla diýenler bar. Zıgla. Zıng var mı sizde? Zıng yok. Şu taşla diýmek var. Zıng. Zıgla diyorlar. Zıng eşdemiyor. Sizde özgörmek diýilýär, ütgemek diýilýär. Näme aýdylýar, men ikisine de düşmedim. İngilizce to change. Change'e bizler
Alıştırmak. Näme? Alıştırmak. Alıştırmak. Misal üçin şu adam özgörüpdir diýip aýdylmaýam, özgörmek. Yo, bul adam ya on yana kaýsa näme ýok. Türkçe bilýän ha? Türkçe hava düşünüyorum kendime. Türkçede değişmek değil ya. Bu adam değişmiş. Bul adam değişmez diye men gepinize düşündüm ama bul adam azıptır diyonlarım var, azıptır. Azıptır. Indi o azıptır bizde de var. Yani ol ahlak taýdan azıp. Ol manysy başgaçarak. Özge diýen söz yok mu sizde? Özge. Ya özge yok. Özgörmek, ütgömek onda ikisen. Häzir misal üçin İngilizce misal bereyim sana. You have changed diýsen, näme diýler? You have changed. Sen tagyr edipsiň, şinýana tagyr şaýt farsça bolsa, şu bilen ýadyma düşen ýok türkmende näme diýýärler. Şu sizde özgörmek bolmaly. Sizde gowy sözü aýdylýarmy hiç? Gowy ýa-da ýaxşy diýilýärmi, oňat diýilýärmi? Gowam diýors, ýakşam diýors, oňatam diýors. Aýtýar. Haýsy köp aýdylýar? Ýakşy. Yaman, pis, beter şu zatlar barmy? Üçüsen barmy? Yaman, pis, beter aýtýars bilerim, ama köprak yaman diýors. Misal üçin Eýrandaky türkmenler zady köp aýdýar, beter gowy diýer. Beter gowy diýors bilerim. Ataşaga başga bir zady iş bilen ýadyma düşdi. Yaman ýakşam diýors biler. Yani köp ýakşy, yaman ýakşy. Ama bizde de var. Indi yaman diýmek İngilizce'deki very var, very. Şoň ýerini alýar ka. Awa. Yaman ýakşy adam, ýa da yaman adam. Olan var. Yaman. Awa, yaman diýip bad, İngilizce bad diýorlar. Awa. Yaman ýakşy bir rakam näme görünýär gözüme. Yaman ýakşy. Hem yaman hem o taýdaky yamanyň zady very good diýmek üçin very. O taýda bad manysy ýok, o taýda very manysy bar. İkisi üçin hem aýny istemal bolýar. Awa. Sizde s ve z harflaryny diş arasynda aýdylýan barmy? Mysal s, z diýip gepleýänler barmy? Ama käsiler sen diýip şinýana gepleýänler bar. Kimler mysal üçin näme tapawdar? Ya yaşurlanmaz şöyle gepleýär. Ama yaşurlanmaz sen iş bilen ýadyma düşen ýok, başgadam şinýana sözler bar. Türkmenistanda mysal üçin bizde s ve z diýip aýdylýar. Sen, siz, biz. Awa. Onda sizde şu ýaşurlarda bar, ýaşlarda ýokmu? Ýaşurlarda bar, awa. Ýaşurlarda bar, ama bizler öýlenmez sen diýip şinýana edip sen, men, siz diýip şöyle gepleýärs, ama oňa dili basyp öýrüp geplenmez ýa. Şu garrylarda bar onda. Garrylarda bar. Soň diýip. Awa. Soň. Men başga sorajak zadym ýok. Eger sen başga aýtyp berjek zadym barmy? Diýjek goýjak zadym. Başga inşallah eger comment sectionda öz kowmlarymyzdan gerçi hemme türkmenler hemme türkler bilen kowmlarymyz bolýar.
Şöyle duşturup bilseniz inşallah bir mavka bolsa, bir vakt bolsa inşallah bar kelsek Türkmenistan'a, gör kelsek duştak. Sen yine bir gezek ayt. Sen Türkmenistanyň niresinden, haýsy ýerinden gaýdypsyň? Rabat diýdiň, näme diýdiň? Rabat tip jay var mı? Rabat diyorum, Lebap diyor. Lebap bar. Lebap diýdi. Tam Lebap diýdi. Lebap o uly welaýatyň ady. Ho. Indi o ärsarlaryň köpüsi Lebapda. Hem mesleğim bolýar, şo Lebapda ýaşaýar. Onun sen özün eleşlerden diýdiň ha? Hawa eleşlerden. Hawa menem şu tesirlere, komentara yazın. Eger şo taýda eleş diýip tire häzirem bar bolsa, halaşdamy ýa başga ýerde şo baglanyşy barmy? Bir ýazarsyňyz, bilýäniňiz bar bolsa, Habibullah hem öz tanışlaryny, garandaşdy onlaryny tapar, nesip etse bir sowap eden bolarsyňyz. Teşekkür ederim. Men sağ olasın. Men teşekkür edýän sana. Indi onda bam bolmasa bitiräýelim. Sizin soraňyz, başga bir soraňyz bar bolsa? Yo men aýdyp bilýär. Men soram şu atlykça şular. Belki yine başka videolarda yine bir oğan Türkmenler bilen gepleşdim. Belki 3-4 kişi bilen yine gurrumdeşlik ederiz. Tamam. Indik sapar, indik gezek. Iyi. Bolýar. Bolýar. Onda sağ ol, özüňe gowy seret Habibullah. Goşulanym üçin men sana Taňry ýalkasyny aýdýan. Özüňe gowy seret. Teşekkür. Size de Allah ýalkasyny aýtýan. Wa sağ bolun. Teşekkürler. Görüşürüz. Sağ bolun, Allah ýardım. Teşekkür.